Hemmäňize salam dostlar gowy janyňyz sagmy bu günki PUBG Mobile wideomyzda ýanymyzda DTS komandasyndan Invoker we Han bardyr we Pis Kelebek ýigitler gowy ýadyňyz Invoker ataşka diýilitler bilmeýän bolsaňyz we TDS Han çigem bolsa biziň öz oýnaýanlarymyzdan wow Ana ana ana. Şeýdip girdik böyle. Ana oý. Nätdi Han? Oýnaýamyň moşny rush polny fight. Mesele de. Let's go. Let's go, let's go. Pogнали. Bir Erangel katkamyza gidip görelim. George bular. Essalamu aleyküm. Bay bu gürli eken ha bu bay adamlarım. Ve aleyküm selam. Yok. Aydylan aydın. Aydylan. E kim bu bot? Samolyotyň eýesi kim? George Play'da değil mi? Böküp barýan. Öň küçen ýaly düşüber de kameşka dağda. Ay sen rank kaldırıp oldun ha indi. Aynen senem şondan kim näde? Ey ataşka öyle biz ne braşla oynuyorsan brat. Aýtma aýtma. Milta ýadyňa düşýärmi? Gaýnatan gitdi mi? Gaýnatan gitdi mi Nataş? Nawuşyň gelmedi. Ya na Enemies ahead. Düştü. X squad var. Öyle Bardy. Men angara gittim. Marked a location. Angara gittim de angara Marked a bula gitip barýar. location. Bara oruje ver. Karuja ver. Yok yere çırp koyuverdi bilin. Düştü mü bunlar oruje? Tamam. Kayıttı. Aruja al. Kelebek aruja versene. I got Oy supplies. pistolet. Marked a location. Let's go. Hiç şeyle arujam yoktur ben. İyice çekilelim onda. Invoker var mı Okey. sende oruje? Oku bu tarafı bile. 762. İkinci arujam ne basma. ama? İyice Çekilin oyna. yeri oldu çekileydi. Bularım bastılar bularım. Marked a Sağda location. atlarım. Bize bir gelmen. 762 Bular ver 762 ver. M4. Enemies Önde ahead. adam. Onu bot. Bot da öldür koyuversene şunu ben alayım. Da bitti da bitti. Yok orada adam Marked a geçti. location. Adam geçti. Vışkada mı? Bile kokunu almandır ha. Nerede Han sen yıkan? Watch out. Öldürdü öldürdü. Okun. Okun almandır ne arayacağım. Watch Ben bir out. plak koyuverme. Oh ya şükür. Adam var. Sağ kanatına ileride. Şunda. Marked a location. Bir sesli bir var. Önde Han. Hey Ataşka. Şu I got supplies. Barınak. Şu Marked a location. Euro yardım Yok. Önümdeki adam. Önümde. Bir kelebek şuradan yürü. Nira yattı bu. Şakaylarda ses var. Ses var da şakaylarda. Şunda. Marked a location. E bronik yok mu? Burcu ştuk. Yarım ştuk. Wyşkada, wyşkada, wyşkada. There's an ambush. Play it safe. Marked a location. Wyşkadakyny alyp biljekmi? Bize gel otura. Okay. Şör bize. Marked a location. Ataş gel şuradan oynalım da bırak. Wyşkadaky ýykyldy. İki adam. Gutardymy bular? Yok. Gutarmalar däl. 4 adam gutardymy şu 8 adam. 2 squad da. Doňda. Arka tarap gelýän bolan. Gel kilin geldim ýokardaky. There's an ambush. Play it safe. Okay. Şöyle 8 adam gitti mi? Son. Gitti gitti bular. Öldü, öldü, öldü. Atıştılar. Öldü yine geldi bu kaba. Doň aýşy näme? Maşyn Ana geldi maşyn Marked a geldi. location. bana geldi. Gidip bari. Atar Watch ey, out. kim şu? Han sen aşağıda. Atıştırıp goýbermeldiň lan sen. Bu bildirip goýber özüňiz badyňyzy. Dur aýlandy, izin aýlandy. O Marked a location. dur dana şu Marked a taýda. location. Han bana bana geçirtmesene bırak şunu. Bana geçirtme. Geçme geçme geçme. Hani izinden ýene bir maşyn geldi. O Marked a orada. location. O ýene bir maşyn geldi. Kan çykman ses verme. Sağında durdu bular. Marked a location. Kilim gelmedi. Bunlara bastılar, bastılar üstüne. Ya bu Sonic geldi mi? Hayır. 4 olsa onda Sonic bir geçti bir adam. Mana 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 mana. Marked a location. Daşarda bakıp gör abi yürü. On my way. Geçti beyler Marked geçti a Ankara. location. Ankara geçti biri. Biri geçti öldü mü? Watch out. Bizim hangarda. İkisi nok Marked a verdi. location. İkisi nok. Ataşka geliyor mu? Kelebek şu taylarda Marked a görünüyor mu? location. No. İçinde. Bomba var mı? Yok yok. Hop, tabii tamam, tamam, tamam. Bile, daha bitti ama anladım. Özünüze geçirme şu tayda ikisi nok. Marked a location. Diklemeni gitti oynasanız. Oynalı. Tayrakta. Marked a location. İkisi nok. Ben şu da bitlama dedim. Diklendiriyorsun yani Geldi. geçti bir yere. Geldi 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 geldi. Ay, Sana geçirecektim da şu an yolda uruyordum da ben orada. Şu Marked a tayraklarda. location. İki kişi. Ha orada rol oyna. 3 kişi. Üç kişi. Opşu. Ha izle izle şu taylarda da. Bir kaldı bir kaldı. Bir kaldı. İzle. Last one. O bağladı. Ey aman yok orada ben oda kovuyor yani gördün mü? Aha. Gördüm. Drop oynayın. Tamam. Karoç. Ana maşın geç bari. Marked a location. Dört yük var karoç kime gerek? Basalım mı? I need a stock. Gör gör gör. Sağda olur sağda sağa gittiler. Sağ gittiler de şu önümüzdeki depe mi arka depe mi gittiler mi? Kaçtılar la. Mana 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 mana. Watch out. Maşın kullanarak ben yaptaydım. Ben hava Şuradan bir var. Marked a location. Solnik mi iki mi? Let's go. Öldü öldü öldü. Şöyle duracak la. Hani önümüzdeki daydı, önümüzdeki daydı var. Motor. Marked a location. Solnik mi? Vay eşek yumrukla mı yetiştin onu? Adam var sayda Marked a Allah bilir. location. Watch out! Watch out! Ona mı aldın mı? Watch out! Şunda da bir var. Marked a location. E bizim bir adım görmän arzu edýän işte. Marked a location. Öldürdü diğeri. Watch out! Okay, Kill çektim ya. okay. Marked a location. Biri galdy sayda. Okay. Şu gara eşikliğini aldınız mı? 100 RP'nin eşiği mi ne mi? Okay. Tele te, tele galdy şu. Maşin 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 maşin. Watch out! Marked a location. Watch out! Zonada değil o. Zonada değil o. Bize geliyor. Maşyn zaýlan, maşyn zaýlan görseňiz. Öldü öldü. Mana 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 mana. Watch out! Eleki taraf düş aşak aşak düş. Düş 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 aşaksın. Zın zın zın. Tuttum. 5.56'lık gireyim. Şu sayda adam var. Götümüzde adam var. Şu sayda. Marked a location. Ataşka sana var ya. Last one aldı ve götümüzden var. Ayağıyız. Olar yakında olsa bereli. Handan götünde bir var. Şurayı Marked a location. O çıkar mı yerinde? Kardeş ata. Şunda. Marked a location. Enerji Marked a öyle. location. Enerji öyle bırak. Ölsen ne bolalı? Men ölsem rıza oldum. Gitme gitme. Marked a location. Sen arkanda. Onu kaldım. Kırıysadır bula. Dondu. Yakında mı diyeyim bu? Maşında isek nedir? Ataş kalk kirayda. Ya maşin süreyim siz atın. Berdi. İki adım deyip fikir ettim hemen ama. No. Ya yani yatallan bir yerde şu son. Gittik mi? One sec, one sec, one sec. Ay! Sağ tarafta akıyarak. Yok, o da başka o sonikte Yo o yüzlük RP'nin eşiğini al, öldürdü he. Kelebek şolan komandası al, o değil mi? Şo şo şo. Yani yerde da daş tak öyle. Marked a location. Tak. Ýigitler, maç haladyňyzmy? Nätdi? Bet boldumy? Gaty gowy. Gaty gowy. Karoç ýigitler ýanymyzda görşüňiz ýaly DTS-lerden Invoker bardy we TDS Han bardy we Pis Kelebek. Wideony halan bolsaňyz ýigitler bir laýk basyp bilersiňiz. Gyzlar sizem laýk basyp bilersiňiz. Agza bolmany ýatdan çykarmaň. Aýtma aýtjak zatlaryňyz barmy? TDS Han. Kanaly podpisat ediň. Aý krasawçik. Soň munýaly oglanlara Ha, munýa oglanlara soň nädip motor ugratmajak aýt. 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 Indiki wideoda görüşýänçä kitler özüňize gowy serediň dost. Lobbyda diňe hany öldüriň. Aý, bu bula bu bu wapşe ne to bolup gitdi. Karoçe, videony hala... Görseňiz skoworotkalaw. Aý ýok. Ýok, içine çykyp gerek. Bir maşyn ugratdyk içine çykyp gaýdýan. Kelebek. Gitsem ýeriň barmy? Ugrat senem birini kelebek. Ýigitler bu günki wideomyz şular ýalakdy. Halan bolsaňyz bir laýk goýmany ýatdan çykarmaň, podpisat etmeni ýatdan çykarmaň. Indiki wideoda görüşýänçäk özüňize gowy serediň. Çao. Bay bay. Aglama han aglama.